Açılı. Salam, hormatly vatandaşlar. Yine sizin bilen men devlet lideri Murat Kurbanov. Men şu gepleşimin adyny Berdimuhamedov näme üçin Türkmen halkyna gerek diýip atlandyrdım. Gelin şoňa bile seredelim. Şoňa seretmeden öň biz şu Süleyman Tursunbaýewiň maşgalatynyň ýagdaýyny görelim. Şu günne Süleyman Tursunbaýewiň maşgalatyndan Berdimuhamedov gaty gorkýar. Näme üçin? Sebäbi şu tragediýaň, bizim halkymyzyň tragediýasy, Tursunbaýewiň maşgalatynyň tragediýasynyň daşynda bütün döwletimiz, bütün ýurdumyz, bütün halkymyz içinde daşyna ýygnan başlady. Ine şu kimde bir ýer diýip biler, ine haýp edýän zat edýän. Biz imzim otursa, näme aýdan zok, biz aýyp başlap şunu gorap başlatam, näme şu tragediýaň üstüne politika ýatýan. Ýok, biz politika ýatamyz. Meni alıp görseň, men bir näçe günden hiç ýatyp bilemok. Şol Süleymanyň videolaryny görüp, Enatasynyň videolaryny görüp, ar namysa degen ýaly bolýar. Şonuň üçin men öz görüşimi mundan beter güýçlendirdim. Şonuň üçin hemme halkymyň kommentaríýaryny ýazsaňyz, okusaňyz, bular şol Süleymanyň tragediýasy hakyky ýanky ýüreklerine degdi. Namysyna degdi bizim halkymyza. Şonuň üçin şol tragediýany biz öňe goýup mysal hökmünde görkezýär. Biz eger de siz başgaça düşünseňiz, şu tragediýa biz sizden bagşlama sorýar. Biz şu tragediýada oýnajak zadymyz ýok. Ýöne bir zady düşündik. Olaryň video çykyşyndan soň eger de biz gollamasak, Berdimuhamedov şu maşgalany helak. Şonuň üçin biz şu maşgalany bütün dünýäň ortasyna goýdyk. Mysal hökmünde gorar ýaly. Mysal üçin nähili işleýär Berdimuhamedov we onuň sistemasy. Birinjiden telefonuny bekleýär, öňüne polis goýýar, hiç kim eşitmediýär diýe garan tasalýar. Ondan soň MHM-şi seni gorkutup başlap, ýani şantaj edip, meň videolarymda düşündirenler nähili şantaj edýär. Şol ýa şantaj edip, gorkutup, hiç ýere dünýä informasiýa gitmediýär, şo maşgala öz problemasy bilen ölüp oturur ýaly şonu edýär. Ine seredin lewap problemasy. Näetdiler? Adam telefonlaryna çel ýygnadylar. Seredin bayram almar problemalaryny. Ine hemme ýerde problema çyksa, üstüne topulup gelýärler de gorkutup, şantaj edip, ýanky basyş edýärler. Ine şo basyş bolmaz ýaly. Bizim halkymyz gorar ýaly. Biz bütün dünýä ýaňlantyrar şo problemany. Men Berdimuhamedowa ýüzlenýär. Bul Tursunbaýewiň maşgalasy hiç bir günäsi ýok. Bu opozisiya sizin yüzünüzü bütün dünya açtığı bolýar. Eger de siz Tursunbaýewa maşgalatyna görüşjek bolsaňyz garşy, maňa garşy görüşiň. DWT lideri Murat Kurbanov. Görüşiň maňa garşy, görüş bilen bolsaňyz. Biz sizin hemme ýerde yüzüňizi açarys. Kim diňizi? Siz faşist, siz döwürnji reýh görýärdiňiz. Seredin özbek blogerleri, seredin dünya blogerleri, siz barda näme diýär? Siz şu tragediýany bütün dünýäden gidilecek bolup, ýanky halis hereket edýäňiz. Bir kanun onudy. Hergede. Şu tragediýa ýene gaýdyp gelsek, Lewap vilayetdaky, Daşoz vilayetdaky adamlaryň problemalary açyldy. Bunu biz açamyz ok. Ni DWT, ni DÜEJi, ni beýle kapasiýalar açanok. Ne özbek ýaşayanlar, öýler, ýanky Özbekistanda dogulun adamlar däl. Şu problemalary 10 ýyldan beri gelip gidip otyr. Şu problemalary döredin Berdimuhamedov gidilip adamları gysyp, ýanky azat mediany yapıp, şunun azatlygyny yapıp gıynak gelýän Berdimuhamedov. Şunu düşünmeli. O diňe Daşowda däl. Balkanda da Türkmenbaşyda, Aşgabatda, Marda, Lewapda, Bayramalda, Daşowda hemme ýerde. Hemme ýerde şu burada. Näçip bu ýürüýte bir adam üçin gurulan sistema. Bu sistemaň ady diktatura. Bu diktaturaň ýokurdyna faşist Berdimuhamedov. Şu gün maňa habar geldi, şeýle bir gorkya inni hiç hil güýjem ýok. Halky kontrolda saklamany, situasiýany kontrolda saklamany bütün döwletler aýdyp başlady.
öz daşary işler ministrini uradiya aňary bäri, ýa-ni çalt ýagdaýda ogluny goýjak bolup. Sebebi özüň awraýy nolan aşağı düşdi. Sebebi ol adam öňünmüş. Biz ýöne gözüm bolýalay, ine çalışar, Allahjan, Hudaýjan himmedat eder. Biz bolsa oturup garışmaly. Allahjan, Hudaýjan himmedat edýär. Ýöne bizim gymylamaly. Ine şonuň üçin Türkmen halkyny näme üçin gerek? Şu Berdimuhammedow biz ýene seredip geçelim. Inni men MHM, polis, harby gulluk, prokuratura, kadyet, minister, adalet ministrine, meclise, halk maslahatı vekillerine, halk genişin vekillerine yüzlenýän. Ünferkdinden Berdimuhammedow näme gerek? Men size düşündüreyim. Näme gerek del Türkmenistana. Birinci 13 ýylda bizim sosial ýagdaýlarymyzy dolu öldürdi. Sosial diýmek näme? Bizim pensiýalarymyz 10-15 dolara getirdi. Ondan gün-günden dolar altyp peterip bolýar. Täze adamlar hökümet magzynyň hemme adalaryny eşik, ýa-ni produkto, alyp önümlerini bazarlardan alýarlar. O ýerde gymmat. O ýerde dolar meçöründe. Dolar meçöründe sen 10-15 dolar alsaň, sen bir bazara baryp gelenin 50 dolar bolar çykýar. Näme ýaşamaly? Her pensioneryň boynuny 3, 4, 5, 6 çağı ya maşgala näme çykdyn? Özü Ahmetçalyk bilen gurulşyk, ýa-ni Türkmenistanyň halkyndan gorkup, inni Afganistanyň gurulşyk biznes edýär. O ýere 1 milliarda goýup toýýar. Türkmenistanyň içinde 1 milyar 500 milyon pul toýýar. Adamlar ölüp durka, sosial ýagdaýlar pet bolup durka, şonu edýär. Sosial ýagdaýlar, pensiýalar peteldi. Hökümetdäki işleýän adamyň aýlygyny 30-40 dolara getirdi. Ol 30-40 dolar alyp sen ýaşap bilen her gün dolar galar durar. Sizin pensiýalaryňyz we hökümetdäki işleýän adamyň aýlygy peteldi. Ondan başga normalda şol haçan sen işlemesen пособие diýip po безработице işsizlik пособиesi berilmeli. Bizim dol hakymyz var. Ministerstvo ekonomika barıp yazmaly, bize şol пособияны berin diýip. Öňürti, ýa-ni büro po безработице işsizlik bürosuna barıp özüňi registrasiýa etmeli. 6 aýda şolar tapmasy işi bizim hakymyz var. Göni Maliýe ministrine ýa ekonomik ministrine, iqtisad ministrine ýazyp şolardan пособие almak. Egerde bermese onda bir prokuratura yüzlenmeli. Ine şol ýagdaý ine şol ýa. Diýmek, sosialymyzy öldürdi. Öň mundan gowy ýaşaýardyk, 13 ýyl mundan häzir öldürdi. Soňky 30 ýylda hasym öldürdi. Öň 91-nji ýylda bir näme bolsa da mümkinçiliklerimiz bardy. Ýok, düýünden. Jemgyýetimizi öň bir jemgyýetimiz bardy 91-nji ýylda. Diýip bilýärdik, çykyş et bilýärdik, alyp bilýärdik, gara maşin alyp sürüp bilýärdik. Bir topar zat bolýardy. Aýal maşgala maşin sürüp bilýärdi. Näme etsek edi bilýärdi, kanun esasy. Kanundan çykan zokdy. Inni şol haklarymyz peselip idiot ýa-ni çözgütlere geldi. Gara maşin bolany. Onu gara şinana aýrym. Näme gara şinna ýa-ni maşinler sürülýär. Pakryşkana aýrym gara. Ak bolsun. Şol ýaly idiot kararly çykarýar. Şol ýaly idiot görkezmeler berýär. Başga medeniyetimizi öldürdü düýünden medeniyet gutordy Türkmenistan. Medeniyet gutorundan adamlar düşünen ok bolup geçen wagtda. Olar jins hökmünde duýýa, ýöne şonu özlerine düşündirip bilen ok. Medeniyetli adam öňe giden ýazyjy, şahylarymyz, ýa-ni jurnalistlerimiz ýok. Diňe ýallaklasaň, onu sen diýen zadyny metbuatda, ýa-ni çap etip bolýar. Ýallaklamadan olum ýok. Metbuatymyz öldürdi. Medeniyetimizi öldürdi. Bilimimizi öldürdi. Maşgalamyzy pytratdy. Türkmenistanyň ýardynyň gowragy maşgalasy daşyndy. O görgüli daşyny verip ber 12-15 taýda işler, 6-njy bazar ýok. Maşgala görgüli içinde. İşläp ýör, işlemän ýör. Şol ýa-ni daşyrda garaşyp pul gelse, ýaşa pul bolmasa olum ýok.
kaka terbiyesi yok, ece terbiyesi yok. Sebebi çağlar 12, 13 yaşı, 14 yaşı çelli terbiye alyalar. Şu terbiye fundament ol bütün ömrüne yetti. Son üstü ya şu terbiyesi. Şu terbiyesi bolmasa, kakasının beriyen terbiyesi olmasa, ya ecesi yok olsa ecesinin terbiyesi olmasa, ya ikisinin bile terbiyesi olmasa, çağın yetmişçiliği var terbiye. Demek şol adamdan erti sen şol adam 20 yaşa gelsen sen dinlemeden bilmeden. Men sen bir misal getireyim. Bir ayal Amerika'da yaşap yine Aşgabatlıya şu yerden bir 10 kil pulu verdi. Şular näme diýse remont etmeli, eýle etmeli, beýle etmeli, çağlarını eğermeli. 10 yıldan soň Türkmenistan'a alyp görse jaya yankı hiç adam edilmeýändir. Eğer alkaş bolup durur. Çağları bunu dinleýän hata eden maşgalyp turady. Şular bilen gürleşip öňe gel nime maşgalany ýygnajak bolup bolmady. Hemme zat taşlak. Ine Türkiýede ya daşyrtda oturayanlar maşgala Türkmenistanda galan bolsa, ine şul bir variant bolar. Seretap bolun şundan. Şonuň üçin maşgalan içinde yankı köp wagt daşynda bolmaň, maşgala bilen bolun. Diýmek sen bir ýyldan köp daşynda bolma, maşgalan gaýdyp gel. Şul pul gazanmaň geç. Ýöne gelmesen maşgalan çağlygyny ýitirersin. Ine şoňa bardy. Iýler 10, 15, 7 ýyl, 8 ýyl daşynda. Häzir gelsen maşgalany tanamaýan, sen dinleýänim bolmaz. Bir gün hormat goýarlar, pytyrarsyň. Ine şo maşgalany pytyrtdy diýen şol. Azatlyk medboty düýünden ýok, öldürdi. Şol bir derejä getirdi, Demirgalyk Koreýanyň derejesine. O diýmek näme? Dünýäde iň birinji diktator, iň nejis ýurt birinji dünýäde Demirgalyk Koreýa, bizim ikinji. Ne şoňa ýetirdi. Biz öňden bolsa-da bir 130-njylyk, 140-njylyk, indi biz 179-a geldik. Ösüşdi. Şul toralda ösüşdi, 179-a geldik. Ondan başga biznesi düýünden öldürdi. Hiç sadet bolany. Sähel galyp başlatan gelip yankı tohum topulýar, hemme zadyň alýar. Sen kadyda barjak jumanyň ýok, prokuratura barsaň sen ýygnaýalar. Şonuň üçin biznesem ýok, maşgala pytyrady. Azatlyk ýok, medpugat ýok, bilim ýok, medeniýet ýok, hiç zat ýok. Ondan başga hiç bir haklar ýok. Bizim haklarymyz düýünden ýok. Näme bolsa bady. Näme bolsa bir arzyt bolýar, şikaýet bolýar. Indi arda ýatsaň gelip prokuratura çağırıp ya MHM üstüne gelip seni şantaj edip gorkutýar. MHM işgärleri ýani prezidentin iň erwet alyp barýan siýasatyň iň güýçli güýçi. Ine şonu etdirýär. Men sen näme şu bir-birden düşündirýär, umumy ýani surat sizin gözüňizde bolar ýa. Indi bular ýani jemgyýetiň ötüşi. Bizde partiýalar döredilmedi, bizde jemgyýet edaralary döredilmedi, bizde aktivistler döredilmedi. Aktivistler näme gerek? Bir ýerde bir kanunçylyk bolsa, köçede bir sen saklasa, gelip aýya näme çyp saklaýar. Olun bir sizin bir bizim bir goramy olaram etdirmedi. Aktivist bolsaň seni düşmandan meter görýärler, halkyň düşmany ýalar. Sen bular halkyň düşmany, biz şol halkyň düşmany diýmedi ýaly, bize diýerler. Mundan başga tohum parasyçylygy ösdürdi. Bizim jemgyýetimiz içinde tohum parasyçylygy. Ine mun tohumy bizim tohumlarımızdan, bizim garnaşlarımızdan, bizim halkımızdan iň ýokary bir kasta. Iň ýokary diýmek, bulyň damarlaryna bir gan üýtgeşikmiş. Bular ýatanna, bulary perişteler gorýarmyş. Bir idiot bir zatlar tapdy. Indi bulyň tohumy öldürgen bilýär, gyzorlagan bilýär, çağjyny öldürgen bilýär, seni öldürgen bilýär. İçeri İşler Ministrinin kabinetine girip bir şappat berip bilýär. Ýani daşlarda duran pastaboy, eger sen olar naruşen etse bir zat ise, şu ýerde koglap bütün halkyň öňüne urup öldürýärler. Ene şoňu etdi. Mundan başga şul tohum bizim jemgyýetdäki gyýlary köçüde tutup akydyp zorlaýar. Ene Süleyman misal hükmünde şu birinji misal üns bermiş şoňa. Şul olanjygy
şonun gahrmançylygy üçin öldürdi. Bu birinji ýygy bider durur. Ruqy zorlandı da birinji dymyp geldi. İkinci dymyp geldi. Üçüncü Kerim Aktıgy yani gyý zorlandı da dymyp geldi. Bilemdi o. Näçe? Bular emhemeşlikler yani prezidentlik hökümeti bilen yani şol adama büyüküp yani şagallar ýaly çok ýalar da şol adam gorkulyp saklaýarlar. On telefonu kesýär öýüne operator bilen yani öý telefonu on iş yerine kowlýar, on hemme batışlar edýär, golgul ýek göz alýar. Indi şondan agy berýär. Egerde biz golasak agy berýär kötsek, gorkarlar ellemerler. Ondan birini ellesek agy berýärmiz kötsek, gorkar. Onu biler be. Halk näçe halka garşy görüşdigin agy bir boldy. Indi şonu biz etmeli. Şonuň üçin jemgyýetde ötüş ýok düýgünden biz gataşak. Indi döwletde nähil ötüş boldy bolmady 10 ýylda göreli. Birinji döwletiň awryny dol gaçyrdy bütün dünýäde. Türkmenistan ise birinji bilen şu şekil çykýardy. Yani klon dip hemmeler gülýär. Gülmeýän ýok. Muny tanamayan ýok. Şu şekili bizim döwletimiň awryny nola düşürýär. Daşary işler ministri Nira Valsar. Pasollar näçe sizden gizlenýär? Näçe hiç ýere baranok üstlerinden gülýärler. Konsullar näçe trup kanalanoklar üstlerinden gülýärler. Bir döwletde bam şolar ýa. Ýok. Näçe o döwletde idiot prezident ýok. İdiot Berdimuhamedov ýok. Indi şondan reytingler zerretler. Bütün dünýäde döwletleriň reytingi var. Ine mysal üçin Orfiýet 110-njy ýerde ýa 130-njy ýerde, Türkmenistan kä wagt 180, kä wagt 179. 180 döwletiň içinde soňky bolýar Koreýanyň bolup ýa-da ondan öňrak bolýar. 170 bilen 180-iň arasyna. Kä wagt 175, köplenç 179, 180 bolýar. Köp soraglarda. Bular 70-80, 110 nokdalyalar şeyler. Jemgyýetiň ötüşi, iqtisady, siýasat hemme zatlar ondan jemläp reyting çykarýar. O diýmek näme? O diýmek döwletiň ýa-ni hili. Ine şu bizim döwletimizin hili ýok. O diýmek döwlet ýok. Bizde döwletiň ady Berdimuhamedowyň paçaly. Biz ýitirdik diýsegem bolýar. Indiki tehnologiýalar bizde bir ösün tehnologiýa ýok. San tehnologiýasy Ýewropada, Özbegistanda, Iranda, Gazakstanda, o Afganistanda internet we san tehnologiýa. Bizde internet ýok. San tehnologiýa diýip agzynda doldurup gurulýar. Öz ogluny vice-premier edýär. Öz ogluny türme basmaly. Näçe? San tehnologiýada baş çykan o, san tehnologiýa bespilotnik getirip görkezip ine biz çykarýar. Sen näme san tehnologiýany östürjek bolýan? Şu san tehnologiýanyň meýdançasy internet ýok. Hemme interneti gitsen hemme zat ýapar. Näme östürjek? Ol özüni östürjek bolýar. Size de. Şoň üçin on her wagt çykyşynda diýen zadyny o ünsürin. Özüni san tehnologiýada östürjek bolýar. Ogluny, özüni, ýa-ni ploglayan ýeri nefti gaz, şonu neft gazdan, şonu östürjek bolýar. Onu da adamlar däl. Şol turwan daşynak servisi we turwan östürjek bolýar. Näçe? Bu bir kommersant. Diş doktor kommersanty. Bu turwada oturup arkasına jadan şramı bilen oturup şu turwadan çykýan zatlar satyp şundan näçe köp pul gazanýan halky näýli ýa-ni horlap, plorlap bolýan bolsa, ine şoň çempionlary. Şoň dünýäde çempion. Halky galdyrmak ýa östürmek ýok. Öňüne planam ýok. Sebäbi biz onu saýlamadyk. O bize ýa-ni kasam içmedi bizim öňümizde. Men şunu ederim adamlar. Siz meni saýlasaňyz men şunu ederim, şunu ederim. O zatlar ýok. Şoň üçin bize söz bermedi. Eden o. Indi seredeliň ýygyny. Pudoklar dol ýykyldy. Iqtisadiýet dol öldü. Diňe nebit gazyň bakatyna garşypdy. Şo galsa öllün çykýar, şo galmasa dol aşak vertikalny gidýär. Indi vilayetler göreli. Vilayetlarda hiç il ötüş yok. Vilayetler gidaçlığı yok. Vilayetler Ilaytada daşığı, Levap. Onlar
görgüller kime yüzleneceğini bilen o. Prezident de anarda dursun. Kime yüzleneceğini Allah'dan başka yüzlenen adam yok o. Hiç sat çözülen o. Hekime vardan bugün elini kaldır ya. Men hiç sat çözemem. Ol hiç sat çözmeyen olsa onu yollaş prezident siz günle iyetiyle akşama hekimin velayet hekimin etraf hekimin bar borçlarını yerine getirmedi. Yani siz çözmeseniz onlara çözen o. Onu kim çözsün? Sizler Allah işletin mi? Onu yeriniz boşalın. Allah çözer hemmet abi. Gerek olsa bir adam tapıp koyar, çözeyen adamı koyar. Kim olsa çok olsun. Çözülsün şu da attır. Halk közeniyor onun için. Kanunları işlemek düğünden. Devlette kanunları işlemese devlet olmuyor. Kanunlar dine şun behvidi, şun isteyip olsa işleyen olmasa yok. Yine şundan bizde devlet yok. Cemiyet yok, devlet yok, sosyal yok. İnni terzeli Berdimuhamedov. Berdimuhamedov neymi? Bu bir adam gelmişe случайно şol yani bunu Jadanlığın hram sayla prezident ediyor. Bolmasa diş doktor. Bu anlar başı bir küçük poliklinikada diş doktor olup işlemek. Onu da test geçmek. Şunu işlevleyem. Yani şu adam bizim iktisadiyetimizi, bizim siyasetimizi, bizim regional siyasetimizi, bizim cemiyet siyasetimizi, bizim sosyal siyasetimizi, bizim iktisad siyasetimizi durundurup bilir mi? Bilmez. Bilmenim dur. Ol bir standart yağdayına. Haçam şuraya koronavirüs olan yağdayına. O düşünene bolup geçen artık. O kim oraya? Ne yapayım şu Süleyman'ı öldürdü, adamı kalıp taşladı. Düşünen o. O düşünen o. Ne yapayım Özbekistan prezidenti bana can edip öz Daşarı İşler Ministrine iyi veriyor. Ho, Doğancan, bize şu velayet gerek. Çöz meselelerini. Bular şular bana kat yazmadın bir dat. Ede ho deyip. Düşünen o da attı. O ne yapayım diye? Halk genişin hopsuzluğunu yığınap biz vatanı korumalı. Yollaş Berdimuhamedov. Siz vatan bilen özünüzü yankı sepleştirmem. İki zat düyüklüdür. Düyüklü yankı iki zat terstir. Devlet anardan geliyor Türkmenistan devleti. Ne siz ne niyaz kaldırmadı. Anardan geliyor. Siz yıktınız şuna avrayını. Siz yan gelen bir 13 yılla gelen bir diktatör bizim devletimizi hemen yerde şu bütün ömrüne şuraya almaklara yetmedi. Şun derecesinden geç gittiniz. İne tapağı oldu. Sizin ve devletin tapağı. Devlet bakıyor, eğer de siz zat demeseniz, o öz-özünden yankı avrayı kalıyor. Her adam daşının içinde devletin avrayını kaldıracak oluyor. Siz şunu kaldırmaz yani. Bizim halkımızın yarısından doğrağı 60% pasportu nelegal ettiniz. Baran yerine üstüne uyuyorlar. Baran yerine kul hükmünde seyrediyorlar. Yine devletin avrayını siz kaldırdınız ne ayrı. Siz kaldırmadınız. Siz şunu önküdün beter şu çumluğa sallanız yine şunu kaldırmak için 10 yıllar gerek. Şimdi Berdimuhamedov'un siyaseti ne mi? Bu siyaset yok düğümü. Bu siyaset bir tohumun siyaseti. Bu görgülü yaş vakti şunu ursolar, kıyız doğanları gelip bunu koruyadılar. Inni şu birinci olup yankı yol boşu olup dur, inni öz ne doğanlarını kontrol etbiliyor. Ne tohumunu, ne yeğenlerini kontrol etbiliyor. Yeğenlere bunu hata veriyor. Halka anırda dursun. Yeğenleri hata veriyor. Hiç de bilen o. Bu yeğenlerin ne diyenden haberim yok. Görün köşten çıkmam yok ya. Gününe bir daha çıkıyor. Sebebi bizim devlet dolandırılan o. Berdimuhamedov gününe iyiden şu akşama çelli bir ölmeyen durgulayacağım deyip fikir ediyor. O devlet dolandırılan o. Halk öz iyesiz, öz uğruna kovuldu. Nira batsa şuna batya, nira koronavirüs etse şuna etiliyor. Bollu. O halka anarda dursun. Devlet dolandıran o. Şunun için o seyreden akyanlar bir gayet şeyler, yani ruhsuz gerekiyor. Yine bir şun. Ruhumuz yok. Ruhun başında kapitan yok. Ruh olsa kapitan yok. Kapitan ile ruh görüyor da korkuyor da kaçıyor. Beni öğrenemem.
Rulo yani eltmen, maňa diýmen. Ine şol Berdimuhammed. Bundan başga on bir tapandady. Tohum parasçılıgy. Nämetdi? Öz tohumunu bilen bar tohumlary ýa-ni ikinji sort hökmüne görýär. Inni vilayetdaki yaşayan adamları vapşi hata eden o. Ine şoň üçin hemme yerde Göktöpen, Babarowun ýa-ni adamlaryny goýýar. Gugutly, gypçak adamlar goýýar. Ol adamlara näme? O yerden gowun saýlanyp, 10-njy klas bamy gel kapitan, mayor, sen näme? Diňe şo ýa-ni muny pikir etmeýän dinläp, diňe şu komandalaryny edýänler tapýar. Olaryň parahorluk edip öz gününi görýär. Aýallar samolyotly gelip zatdan satýar. Hemme zat ýapyp, indi şol KGB bolup gelýär, MHM bolup gelýär, vilayetde şol diýişler, bu aýalyny indi ýaşyl renkde, niragysy gidermende. Yani Aşgabatda bak gelýär, tovar gelýär, şöyle satýar da diýär. Bular bu tarapda 5 ming kazanýar. Bunun parahorluk edip adamlar gynap o ýerde kazanýar. O döwlete seredýän, döwlet dolandyrylany. Haýzam bolsa bir ýa-ni ötüş nokatlaryny seredin, hiç ýerde ötüş ýok. Ine gurulan döwlet strukturasy, ýa-ni sistemasy çakşap ýatyr. Şu korrupsiýa duraýsa ýykylýar. Şoň üçin ine bizde döwlet dolandyrylany. Bizim gaýrymyz hiç dolandyrylany. Uğur ýok. Hiç uğur ýok. Nira ýel aksy bermedi. Ine Süleyman ýaly bir problema çykdy bu tarapy gidiyor. Ertir başga bir gyýy zorlasa ýegenler ine bu tarapy gidiyor. Ertir ýa-ni Margres'te bir ýa-ni ýarylsa reaktor ine o tarapy gidiyor. Ertir Nefteprovod ýarylsa ine bu tarapa dolandyrylany. Pudokluň ministrlerine geroy vermedi. Gahrmançylyk vermedi. Şular pulsuz öz inisiatiwa hökmünde dolandyrýar. Başga dat ýok. Bu diňe Nevit gazyň ötüşine garaşýar, şo ýerden pul alyp açyk ýa-ni un etler berip adamyň agzyny ýaparýar. Ene şu Berdimuhammedowyň siýasaty. Siýasat ýok diýildi. Şu bar siýasat bir adam üçin ýa-ni şu hemme ýerde şuň öňüne ýykylyp aýagyny owşap, ýa-ni ellerini owşarýar. Başga siýasat ýok. Biz ne regionno wesimiz barmy? Ya biz ýa-ni awraýmyz barmy regionda? Ýok, üstümizden gülýär. Afganistanyň aklar çel üstümizden gülýär. 30 ýyllap uruş boldy. Iran üstümizden gülýärmi? Azerbaýjan üstümizden gülýärmi? Ortada ola gülüp duran ogam. Gazakystan gülýärmi? Mysal hökmüne hemmeler getirýär. Bizim meclisimiz, bizim prezidentimiz, bizim döwletiň ötüşüne nira barýar. Kırgızstan iň garyp döwletler. Adatlyk. Nämetseňiz biznes gurulýar, aýdym çal, kanunyň çykma boldy. Ine döwletler ýykylýar, durýar, ýöne jemgyýet ösýändir. Prezidentler çalışýar, jemgyýet ösýär, duran ok. Ine Özbegistan. Bu serdiň Özbegistan. Şular bizden izledi, gaty izledi. Yani pul ýagdaýyny, adam başına düşýän pul boýunça olar gaty izledi. Bizden öňe çykdy. Seredin blogerler aýtjak dadyny aýdýar. Bizim prezidentimiz tanqidliýär, öz prezidentini tanqidliýär. Hemmeler aýdyp otyr. Bize oturup sen vatan düşmany, sen bizim Türkmenistanyň awraýyny ýetýän. Berdimuhammedowyň Türkmenistan döwletini, Türkmenistan döwletiniň guruluşynda prezident wezipesini şoraýal ýykan awraýy, şoraýal çuňulukda ýykan ýa-ni awraý derejesini biz inni bütün ömrümizde ýykyp bilmer. Ol çempiona däl, ýa-ni ýygynyň ýetilmejek çempion boldy. Inni hiç kim dünýäde şunu ýetip bilmez. Ondan biz bundan beter näme ýykaly? Nägeli Süleymanyň garyndaşlary Türkmenistanyň awraýyny ýyksyn? Ýykyp bilmez. Nägeli men ine hemme zat aýdýan bolup geçen zatlary Türkmenistanyň awraýyny ýykyn. Ýykyp bilmem. Ol ýykyýan. Nägeli aktivist ýa-ni kanalda çykyş edýän ine öz problematyny aýdýar, Türkmenistanyň awraýyny ýykyn. Ýykyp bilmez. Sen o ýyk. Awra ýok. Bizde döwlet ýok. Bizde uğur ýok. Bizde plan ýok. Biz nira barýanymyzy bilemdik. Sen baş tutun ýok. Bizim baş tutumumuz köşkde gillenip otyr.
inni hiç zat kontrol eden o. Düğünden. Biz dedik täze döwlet yıkılly. O döwletin şekilleri var. O yerde bir yerde muzikantlar, yani piyallaklar aydıp halk maslahаты gıygyp ýatylar. Bular şu köne plastinkasyny dinläp gıygyp ýatylar. Olar düşünmek bolup geçen zatlar. Täze şu düşünmeyen adamlar ýöretip goýdular. Ine şu ýaly. Berdi Muhammedowyň hiç hili siyasaty ýok. Indi seredim. Sosialda bizde ösşädel gaty çuňurdy. Jemgyýetimiz, ýa-ni düşündürdüm, gaty çuňurdy. Döwletimiz maskara bolup maskara etjek derejesine yetdi. Indi şunu aklajak bolsaň ýyllar gerek. Prezidentiň özi hemme zady maskara yettirecek derejesine yetirip maskara bolup dünýäde klown boldy. Muň tohumynyň bir heppeçiligi öňkü prezidentler aňyrda dursun. Şunuň jemlesen hem şondan geçip. Hany ösüş? Hiç hili. Men size soru berýän. Bize Berdi Muhammedow näme üçin gerek? Hiç zat üçin. Dine kadiýet etip şunu jigatyny kesmek üçin. Başga hiç zada. Düşünün. Iň erbet zady, iň bizim düşünmeýän zadymyz, iň bir howply zat her sekund, her minut şulada bizim döwletimiz, bizim halkymyz öz wezipesini şukuru salyp gidip otyr, maskara edip gün-günden plus. Näçe sekund köp şul otursa yerine, şonça sekund, minut bir maskara bolup duramdy, gidip otyr taşa. Ine size soru berýän. Näçe biz şu zatlar çydaýar? Näçe? Men size bir zat aýdaýyn. Bizim türkmen halkymyzyň hormat häsiýeti bar üçin, sadalyk häsiýeti bar üçin, bir-birine ynamlyk häsiýeti bar üçin, bir-birine dogunlyk häsiýeti bar üçin, bir-birine watançylyk häsiýeti bar üçin, şuň esasynda adamlar oýnap, oň üstüne gorky, şantaj, oň üstüne ýa-ni agzybyligi doly ýitiren tehnikalary ulanyp bizim karşımda söwüşedi. Ulanya bizim deyap desturlarymyzy, ulanya bizim sadalygymyzy, ulanya bizim ýa-ni häsiýetlerimizi bize basşyp söwüşet gelýär. Birinji günden bäri bir kanun öz wezipesini alyp bize garşy söwüşip gelýär. Indi muň plany näme? Ine bizimle düşdük. Berdi Muhammedow bize bir sekunda merak etdi. Näçe sekund öň çalyşsak, şonça sekund biz çalk ötüş gider ve biz öseriz. Ine şunu çalışmasak biz çukura giyip gidip otyr. Biz duramda o. Biz giyip gidip otyr. Seredin cemliyetimizde 60-njy ýyllardaky, ötün asyryň 60-njy ýyllardaky cemliyet bizim häzirki cemliyetinden ösen boldy. Kas ötüşdi. Seredin bizim cemliyetimiz. Näme bardy? Mundan beter var. Sebebi şunu düzeltmek için предпосылка diýilýär da, öňüne ýa-ni bilimler artdyryp başlamaly, gurumalar artdyryp başlamaly, ösüp başlamaly. Hemme zat metbuat adat, ýa-ni adat hereketler hemme zat ösüp başlamaly. Ýok, ýapylyp gidip otyr. Diýmek ötüş bolmaz, diýmek dine çukur gidiş bolar. Ine bolup geçen zatlar. Gen görünmeli. Bu zatlar logika tarapdan ýa-ni doly schema boýunça gidýän zatlar. Bir test zatda logik tarapdan. Indi men size geljegi düşündireyim. Geljek näme? Ine 28-nji martda halk maslahaty bolýar. Pardon. Halk maslahatynyň wekilleri saýlanýar. Häzir gizläp dym otyr. Şunu hiç ýerde informasiýa tapmasyňız. Ýok. Biz gözledik aktivistler bilen. Gizleýärler. Son kun etşeldi. Son kun taýýar spiski çykaryp falsifikasiýa edip Allah akbar boldy. Tamam. Saýlawlar gutordy. Ine halk saýlawlaryny geçdi. Siz barsaňyz barmasaňyz ol hiç nimesi ýok, täsiri. Hemmeler geldi. 99,99% saýlandy. Ine şular o ýerde de eýýam adamyň üstüne gepleşikler geçirildi. Siz diňe şu ýerde häkimler näme diýse boyun egmeli. Boldy. Ine şoň üstü bilen bul halk maslahatyny, halk geňişine eltýär. Indi öňkü meclisi pytrady. Muny aşağı koyup muň üstüne
yankı bir kanun ulanyan halk maslahatı Niyazowyň şun ýene getirip koydy. Näçe bizim döwletimiz dolu kontrol etmedi. Şu halk maslahatyny saýlanyň soň, şul 56 adamy goýundan soň bu nämedir? Bu ay mena ýadadım diýär. Inni men ýadadym, inni men açyk diň aljak, sebäbi işlä bildim, ogurla bildim, alda bildim, halkym horra bildim, inni men gyra gaçjak diýär. Sebäbi bu öňüniň hiç geljegi ýok. Zero avray Türkmenistanyň halkynyň içinde, zero avray daşynda. Muny dinleýän ýok. Hemmesini şeýle bir-birden allap çyky. Erdoğan'da 5 ýerde aldy. Onda allady, bollaryn diýip, bir topar yerlerde allady. Azerbaýjany allady, Gazagystany allady, Urfedy allak gelýär. Özbekistany allak gelýär, Irany allap uruşdy. Afganistan häzir girdi, häzir allar ýene zyňar. Muň bir ýa-ni orçça kidala diýär-de. Zyňyp, ýa-ni eger bir ýer bir zat diýse, içinde hemhemeni berýär, boldy. Muň kidal şekli. Adamlary zyňyp, adamlary has erwet ýagdaýda goýup, söz berip soň etmän gaterwet ýagdaýa salýar. Ine şu bizim Türkmenistanyň prezidenti. Hakyky ýüzleşme. Biz şunu günne ýanky analiz edip öwrenip, biz gününden gorkýar. Şu ýaly bir haram nejis adam bizim döwletimizi dolandyrýar. Ine şunu getirdi, logika taýdan şunu getirdi. Ülkeşik zat derler, bu gelmeli de şu yolu. Indi men size aýdaýyn, şu yolu ýene de akidwotir gaty çukurum. Indi bu täzeden halk genişini saýlan soň, ýa-ni her kim el çapyşyp, ýene bir gerek barlan soň, bir kysany ýa-ni görkezme berip, şonu halk maslahaty golan soň, mejlisten bir kysany tırnawka geçen soň, bulaýdar mena ýadadym. Ogurlap bildim, men indi mejlise, ýa-ni halk genişini ýol boşdy bolup, şöýde ogurlajak. Bir gyra çekile, öz görkezmesi bilen, ýa-ni halk maslahatyny üstü bilen, görkezme karar çykarar. Halk genişi karar çykarar. Prezidentiň ýa-ni giden wagtlaýynça Serdar Berdimuhamedow vice-premier şonu saklamaly, ýa-ni prezident wezipetini. Ine bu avtomatik ýagdaýyna öňe derek şonu goýdy. Onsoň 6 aýyň, 3 aýyň ýa gyzga wagtda 1 aýyň içinde biz saýlawlary geçirmeli diýip aýdar. O ýerde de daşyna saklar adamlar gelip yetişmeke saýlawlary geçirir. 99,95 ýa saýlaw geçirip falsifikasiýa etmekde dünýä çempiony. Geçirerde ine ogly prezident özü halk genişini ýol başdy. Ine şondan soň men aýdyp gelýärdim. Paçalyk dürüdülüp ýuridik taýdan ýapylýar. Ýuridik taýdan ýa-ni paçalyk dürüdüldi. Öň söz taýdan dürüdüldi. Indi häzir ýuridik taýdan paçalyk dürüdülýär. Soň senin Türkiýede işläp marda ýa Bektaşda ýa Könürgünçde ýa da Kerkiçde buryan jaýlanyp bir günü şol paçalyk geçip ondan soň sizin ne hakyňyz bolar? Hakyňyz ýok, sebäbi paçalyk geçipse ondan özüni paçaýdyr, mejlisiň ýol boşdy, näme? O ýerde sakally ýaşlular bardyr. Rezerwny zapas, bu esas güýçleri, saýlaw güýçleri. Şo ýerde ýeşegi prezident etmelileri de el galdyrýar şunu. Bular muny ýa paça diýip saýlar. Eger paça diýip saýlasa 3 aýdan bular diýip bizde paça bar, ýöne bizde respublika. Ol bir kanuny diňlenok. Onda biz paçalyk respublika döwletine gidip paçalyk etmeli. Paçamyz bar bolsa, onu paçalyk etse, o ýerde konstitusiýa ütkeýär. Konstitusiýa ütköse, sizin şu hukukun haklaryny ofitsialny tüpürlýärdi. Paçalygy, paçaň ruhsady bilen hak albilseň, alýan, albilmeseň, sen hakyň ýok şolama bir zat diýmän. Ine şoňa geçýär. Ine 2020-nji ýylda bolup geçecek zatlar. Saýlawlar şu zatlar 20 sentýabrda eýem ugural başlady. Bular 2019-njy ýylda başlandy. 20-nji ýylda ýuridik ugural başlady. Ine bizim barýan ýerlerimiz. Şonuň üçin men size bir soru berjek. Türkmenistana Berdimuhamedow näme gerek?
Eger de gerekkä bolsa, biz näme garaşýar? Haçanla ogulny özü mejlisiň ýolbaşçy, ýani halk geňeşiniň ýolbaşçysy bolar we ogulny prezident bolar. Şoňa garaşýar. Ol awtomatik ýagdaýynda bolar. Onu biz indi saklap bilmeýär. Onu bolan soň, ýani halk geňeşi bir kararny çykarar. Berdimuhammedow padşa bolmaly. Sebäbi bu arkadagdan geçdi. Bunu Hudaýyň gapdalyna ýani bir perişte. Olar hemmelerde el galdyryp, ýani ses bererler. Ýene ondan soň padşa bol. Bu padşa bolsa, bizim respublika bolsa, onda ýuridik nüans bolýar. Deňilmeýär. Sebäbi bu pakrişka da parojunty, bu ýani hökümet salon Jigulinki. Ya Jigul etmeli ya da Zaporoj etmeli. Şonuň üçin bunu bir näme getirirler? Padşalyk döredirler. Padşalyk döreden soň padşa ba bolsa, padşalyk döreden soň padşaň prezidenti Berdimuhammedow Serdarow. Tamam. Türkiýeden ýyzyňyza gaýdyp gelmäň, tamam tordy. Inni hiç şeýle ýankmany ýok. Türkmenistana kim gaýdyp, Türkmenistan düzeler, ine ýollar açylar. Ýadyňyzdan çykaryn. Bolly. Uğur gidip dur. Biz uğuklamalı. Bize karşı sövüş gidip dur. Yuridik kıtaydan. Bizi yani fizik kıtaydan yani MHM'şle bizi kısıp dur. Gürlemez ya. Yuridik kıtaydan anlarda Jadan Hramov işlep yani Prezident Sovet işlep şu dağıtları kanun esasında geçip durur. Ondan sonra sen nira varkan adam hukukunu koruyan eder. Nira varkan hiç tatlı bilmiyorum. Sebebi konstitusiyanın esasında ol parça. Konstitusiyanın esasında eğer de sen hakkını soracak olsan şuna razıçılık verir. Tamam. Türkmenistan tamam. Yine şunu açacak olan adamlar biz enterin işte inni bollu inni bir gollalı bir yine elementar mı? Tusunbayın maşalasını gollabilen. Dım otuyorsun. Gollam. Men şoň indi kepleşimde adresini verin, telefonlarını verin. Jaň edin, gollan, barın. Ol MHM dur, polis dur, feretme. Men size gerem ok. Men şu maşgala barıp öz ýani gynanyjymy bildirjek bolýar. Şu maşgala gollajak bolýar. Eger konstitusiýa boýunça şol ses gelýän bolsa, onda maňa aýdyn şol. Ses gelnokmy? Ýok. Men geçjek, bolanok. Nämesi bolanok? Sen şu ýerde duranyň bolanok diýim şoň. O yere barılmadan 3. Mart'ta şon 40 gün bolýar şu görgüli Süleyman sadaka verin. Üýüşüň şu ýerde bir ýerde Hudaý ýoly verin. Şol oglunjyga bagyşla. Bu ködüň bir agly birçiligini. Oturmaly, durmaly, oýun olyn adamlar. Biz gater we tüne düşer. Şu gödegem dym otursak, önemli şeýle bir erbet güni hem garnaşlarymyz, doň garnaşmaly çağlarym düşer. Hem özüne düşer. Indi sen öz pasportyny aljak bolup, häzir konstitusiýa bar. Indi şu wagtda ütkände ol istese berer, istese bermez. Ol çödýär, padşa çödýär. Biz padşalar bar ya. Onun bir dünýäň bir sistematy ýöne iýde galyp, ýani bütün dünýäle şondan gaçyk diýär, bizim şoňa bar ya. Diýmek, bütün dünýä ýaktylyga garşy bar ýa, biz garanka garşy bar ya. Garanka var ya. Inni men şunu düşünürjek boldum şu gepleşimde. Yeni bir zat aýtjak bolýan, men ine Aşgabatdan habar geldi, vilayetlerden habar geldi. Türmede oturan adamlar açlyk, zulümçülük, polis şördü, nadiratynyň zulümçüligi, koronavirus, ölýärler, gaýrat edin, dogan gallaşmada aýdyn. Diňe paraxorluk, ölýäs içinde açlyk, hiç zat ýok diýip aýdýarlar. Doğum almışsın. Siz kaçana açıldın otursun. Näçe prokuratura beren zok işleri. Näçe şu türmeň öňüne baran zok. Sizin çağlygyňyz tura, doğunuňyz, äriňiz, ýani maşgalaňyz. Näçe otursaňyz. Kime garaşýaňyz? Berdimuhammedow. Men size aýtdym oň ýolyny. Sizin bilen baglanyşyk ýolum ýok. Siz oň planyny, ýani suratyňyz ýok. Ine gorkup päder vilayetler bar ýa. O sizin üçin baranok. Ünsörüm. Oğulunu erkeğe de oğulunu yüz keşfini size görkecek bolýar. Erteki günne falsifikasiya edenle tanamdok diýmedi ýaly boldy. Ine häzir oğlu bilen baryp
Daşoğlu var ya, ondan vilayeta Kirpiç'e var ya, Kirpiç'ten sonra Mar vilayeta var ya. Turmuş o yerde görkedim. Sizin bardığınızı, sizin arz şikayetlerinizi hekim eden ok vilayetinizi. Aydın şoňa, düşündürün şoňa. Ine şunun bilen men şu gysgaçyk efirimi utarýan. Inniki duşuklara çelli. Sağ olun. Meni ünsüp dinleýänigizde, bizi golaýanyňyza, gadyrly adamlar bizinni oýanmaly. Inni biz diňe gitmeli. İýde gidibildik. Biz 60-50-nji ýyllara gaýdyp gelýär. Ondan soň 30-40-njy ýyllar ön kasyryň şu ýyllaryna gaýtdy. Ondan soň 1870-nji ýyla gaýdyp geler. O ýerde baý, paça, şu zatlara. Biz iýde var ya, biz öňe baramyz. Şonuň üçin inni besetmeli. Türkmenistan